Birine fakrışkasının zadı galayıp durulma serdine. Koptur. Hemme da salam. Oğlanlar kızlar gumya daylana canını sağmı. Bilşini de almen 21 kamera aldım. XS kompüktatsa. Hemme bilyağı ne çağlar baçendi. Ondan ömüm dut kamera sürüp gördüm. Primerna 15-20 mundan ver sürüp gördüm. Inni vaqt geldi aytıp bermene. Haysı maşin has yumşak, haysı maşin has komfortny. Dut kamerada 20'ye geçenге diýämi ikisinin zapçasynyň bahasyny äkelek. Hada goýunyň zapçasynyň bahasyna men size uja görkezdim. Instagramda, TikTokda görürsüňiz. Häzir bärde detallarynyň bahasyny primerna deňeşdirip aytyp berjek. Bindin ýakyjylygyna aytyp berjek. Like koyun, komentar yazın, dostlarınızla bilen paylaşın, gatgazykly videolar muhadip pikirden. Başladık. Birinci bilen benzin yakıcılığı. Men bunu 3'lük dut kamera bilen hem deňeşdirdim, 2-4 bilen hem deňeşdirdim. Menka 2-4, 2005. Bolmasa menka hem gat ekonomiçny. Menkiden paşt 2 saat ýakýarsam ýalňyş men şunu polny bagy etdim. Bir hepde sürýän, aňarkin polny bagy edýän 4 gün sürýän. Lexus CS 350 mod 3.5 motor. Ona gün 2 gün sürýärdim. 2 gün, maksimum 3 gün. Boşadya. Bu 21 kamera olar ýalyk däl. Wapşa adaka. Has beter adaka. Men 1000 ýalyk ekonomiçni duýdamokdum. Ana plusy şol. Birinji plusy bu maşynyň şol. Aňarky dut kamera 2-4 bolsa da biraz köprek ýakýamyndan. Ýöne dut kamera näder döwjek bolýan däller. İkisem öz maşynyma ulanır. Hiçsin öwjek gel, hiçsinem döwjek gel. Realna öz optim aýdyp bereýin. Maksimalny näle adalatly bolup realna hakikat aýtjak. Sebäbi şu kanalyny görýäniňiziň siziň bir sebäbem hemme zady biz dogry zady aýdýas, maşyn gowy bolsa gowy diýäs, erbet bolsa erbet diýäs. Eýsi ýüzüme seredip dursa da şu maşyn gowy däl bolsa gowy däl diýän men. Bileňiz-de. Şoň üçin şu kanal görýäňiz, şoň üçin şu kanalla siz şoň üçin like, kommentary goýup, indi dut kamera gowy zady bu maşyndan. Lüboy ýere gidip bolýar. Men holun balyga gitdim. 20 min sürdüm. Dutun hiç ýagdaýda sürmedim. Spesialny näl duýgu bolýar. Mundan oňa geçeňde. Sebäbi ondan muňa geçeňde kän bir hiç ýyl tapawut bildirmedim. Dut kameradan muňa esme hiç ýyl tapawut bilmedim. Täze hawa audio sistemajy goýuja bilen has durjay diýär şuma izolasiýasy pes içine kän şemal estilenok mundan ondan şol atlar ba olun ýöne kän bir duýup bilmedim de. Men ondan 15-20 min sürdüm de aňarky maşyna balyk etdim. Balyga tutmadyk. Oglanlar sorap gatkan adam ýatdyr. Balyk hiç ýyl düşmedi. Wapşa zat ýok. Indi ökde balıkçılar aýdýar. Bolly gys düşdi diýär, indi çeňe diýär balyk düşenok diýär. O fevralda diýdim, aprelde gitmeliydi karoçy çeňe çyk bolsam. Ondan berki maşyny sürüp 15-20 min sürüp aňarka geçemde bir kelek bilen näle bir zady gopaýjak ýaly ol nupakaja bola bilen nupakaja multikda hemme zat ýoklar maşynyň şu ýerde öyle urgoý. Ala şoň ýaly kabutta duýgu. Häzir ruly bir kele tykyrdaýamy. Bir kelek bilenmi? Wapşe ýyl köne maşyna geçeniň reska bilir ya. Ondan muňa geçenine hiç ýyl bildirmedi ýöne mun sürüp peseltýän bol gateret bilir ya. Lexus'u satyp duta geçem dedi. Edil şoň ýalyk boldy. Geçenki videoda da aýtyp berdim. Bär dedi edil şo aşşeňe. Ýöne gaty bir moşnusty bildirdi diýip biljek ya. Hawa bu maşyn has goýur ya razgon zady çaltyrak. Ýyl täze de şo tak hem 2,5 häzir dutyňam 3'lük prinsipi gowy ikisi gidişýär diýsem ýalňyşmaýarsa. Şoň üçin gidijiligine hiç ýyl goşşak gal. Ol uja 3'lük motormy dutyňyz siziň ýa 2,5 my ýa-da bu maşynyň 2,5 my ýa-da 3,5 mana şoňa görä ütgap bilýär. Ýol tutuculuk esas zatlaryň biri. Gaty gowy maşyna. Ondan 2-3 hesse gowy. Näme üçin? Biraz jostrak abi. Ondan bir jostrakdyr. Oň ýöne seredin. Diskasy 10 ýaşlyk dutyňky. Mınky 19'luk. Ana şondan. Bu diska has agyrdyr. Aňarkydan. Grand diskalar abyşny. Onun has agyr, diska agyr opşy center tяжести diýilýär. Aşak basyjylygy mınky has güýçlü. Aerodinamikasy basagda maşyn polny aşak basýar. Opşon BMW Mercedes näle goýsa, edil BMW Mercedesle näde deňeşdirýärler ýöne şoň stilini. Ýol tutuculugy gaty gowy. Karoçy bastym men. Opşon mesele ýok ýol tutuculugy. Aňarkydan bir has gowy. Şo taky täze maşyn. Inni esasy gyzyklanýan zat zapçaşlary elbetde. Serdin men size şu ýerde dakazatylsta bilen bile getirdim. Ana dut kameraň şu depo farasy täze jalym $90 aldım komplekt ikisini.
$90. Ne bir $40 ola da berdi. Mundan öň lewa bir 22 kamera uradypdym snäşke ýadyňyza düşsem. Şoň bir farasyny çalşypdyk. Şonu şu wagt gördüm bolun. Näçe diýdi? $65 my? $65 alypdyr söýdän. Yo 50 ya 55-65 ulanır şu ýerdädir. Ya ýaňy bir atoklan gürleşdinde çe okatdym da ama ya 55-65 allyk. Prinsipi bakasy paşda bir zat. Şoň bilen bir $10, $20 tapaw edýär. Ýöne iksem Hytaýdyr. Ýaňy Taýman. Şoň mordosyny goýsaň bir farasy. Şoňa mordo oýlanna. Ya 200 ya $250 mordosy. Ondan kapoty. Hytaý kapot, şol snäşka Hytaý kapot koyduk, muňa mordo kapot koyduk. Mordo kapotyň bahasy primерно $200-250 aralygynda 180 da çykýar aýdaýyn. Dut Cameron'ki mordosynyň näçe bahalygyny bilemok. 70 ya $100. Primерно şeýle mordosy, Hytaýam $30-40. Aňarkinki. Bu maşynyň Hytaý kapoty $68 alypdyr. $68. Ondan kreli ol snäşka kamera biz Hytaý krel oýduk. Muňa kreller öz mordo, öz radnoy çalşylmady bu. $22 alypdyr. Men o dut kamera şu wagtda bu kreller mordo krel alym, bu däle başgasy. Nesip bolsa onu daktyrmaly. Şonu men $27 aldım da. Haliç kreli ýöne şeýle gapdal kesik gelýär haliç krelim. Bununla şu wagt Amerikanka dur. Öňüni haliçe urjak bu dut kamera. Bunu men wara bir ay mundan öň kraska goýmalym bu dut kamera. Bir ay mundan öň. Ýöne KBŞ'li bilýäňiz. Sattım. Satyn alan oglanam öz ustaňa oýup beräý diýdi, ustam ýok diýdi. Onuň dut kamerasyny ýygyny arkaýdyp usta KBŞ oýduk. Häzir KBŞ'de oturdyň. Bugün başlaýar nesip bolsa täze ýylan öňürtü maşyny görkezek taýanjak edip şeýlelik bilen dut kamera proýektimiz diýýär. Şu ýerde size täze çykan prilażeniýa bilen tanıştyrayyn. Teklip Cars. Şu ýerde sylkasyny goýjak. Geçip görüň oglanlar. Amatly bu maşynyň satylýan ýeri. Ýeriň içine daşary urtaklar üçin ýeňilleşdirmeler döredilen, satyjylar, aljylar üçin udobstolar bar. İçine girin görüň öz iskustvny intellekti we ChatGPT ýaly gerek maşynyňa sorap bilýäňiz. Opşam prilażeniýa gyzykly. İçine girin TikTok, Instagram, YouTube ulanýan bolsaňyz o prilażeniýany ulanyp bilersiňiz. Şu ýerde QR koduna goýjak. Geçip görüň. Teklip Cars oglanlar. Amatly bu maşynyň satylýan ýeri. Indi seredin. Şu maşynyň ikisiniň hadawoyuny deňeşdirdik biz. Geçenki videoda. Görmedikler görüň. Hadawoyuny deňeşdiremizde tapaw 200 manat çykdy. Täze kamera 21 kamera hadawoyunyň bahasy opşy geçemizde dut kameranyň ikisinden Google'lar goýamyzda 200 manat mınky gymmat çykdy. Köne pullan 1 milyon edýär. Wapşy tapaw däl ol. Hiç il men özüm 5-10 milyon tapaw çykar etdim. Menem ýalňyşdym ana oglanlar. Indi seredin. Oglanlar Optimus kalotkalar. Şu dut kamera şu ýuglana. Bu maşyn gelende de 20 bolsa şu ýuglana. Bir atokda sürüp ber ora hiç boyka ertelok. Ingo kalotkalan biri. Köp maşyna ba ana. Geçin görüň nesip bolsa bu maşynyňa pakkaşdy özü. Radnoydur. Zaýlandy Optimus'a geçer. Dutu da elbette Optimus'tur oglanlar. Amatly we goýa Green Hill sponsorlamyz bilen tanıştyrayyn sizi. Şu ýagy dün bir atok erik saldy. 10 ýaş 40 padarka berdim. Şu wagt 10 ýaş 40 bilen 20-50 bar. Häzir 10-40 bilen 5-30 melýär. 5-30-50 görün bu maşynada goýýar. 10 ýaş 40 bolýan maşynyň hemmesine men şu wagt Green Hill goýýan. Özüň ulanýanmy diýäňiz? Ha oglanlar özüm ulanýan. Şu Green Hill başda çykanda sponsor bolmak üçin jaňlaşdy da men bilen. Jaň etdi. Şuňalak diýip. Menem bolýar diýdim. Ma Green Hill ýa urat diýdim. 10 san uratdylar. Özüm dostydy isleseň diýdim, magazynyň barda çalçyk gaýda diýdi. İçine başga zat goýanursa edip samnýan etseň diýdi. Bolýar diýdim, allym açdym gördüm räli gowy. 4 taşsan maşyna goýduk, jigimiň maşyna goýduk. Krediýan dostum ma 2 sanak olara berdim. Olar 10 ýaş 40 goýadylar babyçkasyna. Goýdular, opş hemmesi dawolny, indi hemmesi şu Green Hill goýýar. Men size reklam edýän barlap özüm barlayan özüm testden çıkıp ondan soň reklam edýän. Sebäbi ertesi gün ýüz gara bolsaň goýdalla. Reklamasydan bolanok 5 manat kazanmaly. Optimusum edil şoňalak bilýäňiz. Birinji bilen alyp men şu dut kamera goýdum. Bir ay sürdüm. Bir aydan soň bolýa aljak reklama diýip aldım şu Optimus. Maňa aýtdylar garaldanok, diskan iýenok diýip.
Realni aldım, barlak gördüm. Aydışlar ýaly we reklam edýän. Bulardan ütköşük pul ýok, reklamy bileňim nämesten o wizany onu muny reklam etsen ana gowy pul bar. Ona men edem ok sebäbi ertesi gün bir zat bolsa men yüzümden men reklamamdan baryp kakby agdalamyda bir ziýan gelmesin diýende düşünüňiz. Dogry düşünüň şo zatlary hemme zat men reklam edem ok. Diňe özüm bir alyp barlap biläjek zadymy reklam edýän. Şu wagt bileňim näçe pul götürýärler. Kopart oynap bilýän diýip, taksike murwatçak diýip Dubaydan gatkan adam çykýar. Viza oňorýan diýip, opşam diňe предложениялар gelýär reklam üçin. Hiç alam ok sebäbi näme? Häzir alsam, o da siz soksa, ýene men ýüz gara bolýan ortalykda düşünüňiz. Şoň üçin şo zatlar gerekkä. Iňgolsy, kopartdan men özüm zakat etbilýändir. Arkadan men bilen habarlaşan kopartdan maşyn zakat etmeli bolsa. Indi şu ikisiniň farasy bar, yzki faralar. Oň tapawdyny bilemok, men sebäbi hiç wagt kamera alyp göremok. Mınky bar, mordosy ýalňyşmasam, şu yzkylar gymmat bolmaly. 8 milyon öýdän köne pullan. Toşna bilemok ýöne. Primerna şeyler ak bolmaly. Indi salonu maşynyň, salonyň bahasy ikisiniň tapawdyny näder aýdyp bereň. Dut Camryň fullunyň salony şu wagt Angardan bar sorasaňyz $1000, $900 aralygyna primerna şeyler. Bunky biz çalşdyk Dubayda ýöne $500 alyk salon. Tutuş salon $500. $600 diýerler, $700 diýerler. Primerna şeyle bahaýdandyr. Men sebäbi özüm zapçaş satamok. Bir satyn alýan, onuň Käwrangardan arzanrak alynýar, Käwrangardan gymmadrak alynýar. Şondan alyn bakalım ýadyma düşýär, şonu aýdýandyr. Ulanlar atak men özüm zapçaş satamok. Menden kän adam sorýar, plan maşyny zapçaşsam, plan maşyny zapçaşsam. Angarlara aýlanyp görüň. Ana men şuňalyk bir kamera karopka aldym. $500 aldym men özüm 8 kors karopkan. Awaçda barlatym gülýärlik aldym. Ondan soň ussayertden daktyrman o näçe alyň? $500. Aýda aýmalla 350-den bar diýär. 350-den bar eken, 400-den bar eken. Düşündiňizmi? Şu maşynyň karopkasy. Angarky maşynyň karopkasy. Bula 2-4-ünkü-de primerna $500, üçlüňki hem şoňalyk $600 şoňalyk. Motor gymmadrak angarkinki. $700, $1000 aralygynda. Bu maşynyň motory $700 da bar, $600 da çykýar. Näme üçin? Paka şu motor kän bir zaýlanan ok. Motor karopkasy paka awadrak bolansoň, pakadyr häzir 4 ýaşyl geçsin onuň bulagan motor karopkasynyň bahasy. Galya şu wagtdan motor karopka basyp goýmaly. Sädin oglanlar, ýa aýtdym bu maşynda luboy ýer gidip bolýar diýip. Ana şo plusy badyr Dut Camryň mundan. Balyga da gitmeli bolsa, eýlek-beýlek gitjek bolsam da, men aňark maşynda gitjän. Bununla gidip bolmak aşağı gatpes da, ene gatpes ýany ulan pise gorkodaýyn. Gatur ul tapawdam ýok, golyn 19-lyk diskalar da munna. Munna bolsa 10 ýaşlyk. Binamyz şu. Näme bolsa da bir zada düşseň ara bu maşynda bir depen ýalyk bolýar. Dip köýürýär, şol ýalyk bolýar. Ondan ýalyk zat ýok. Ana şonsy bar. Ulu plusy Dut Camryň şol. Indi zapçaşlarynyň bahalaryny aýtdym-a? Assalamu. Häzir ulur tapawdy ýok ene. Luboy zadyny alaňda ulur tapawdy ýok. Şo takawo täze maşyn çalabar gymmadrak bolýan ýöne köp zady has arzanmyň Dut Camrydan. Salon arzan mysal üçin ýa aýtdym. Sebäbi salon bilen intak zaýlanan ok. Arada Samsung Camryň bir zadyny alypdyrlar oglanlar. $200 alypdyrlar. Samsung Camryň öz bahasy bir $3,500. $200 şuň açyk bir plasmasy. Gaty köne maşyn almaň diýjek bolýan mesela. Gaty köne maşyn almaň zapças arzandyr öýtmäň. Naborot näçe köne bolsa zapças gymma sebäbi azalyndy. Samsung Camera wapşe almaň men şu wagt hiç kime maslahat beremok. Salonu yaman gymmat. Inanmaýan bolsaňyz maňa baryp Angardan sorak göreň. Hytaý Bauer biler arzanrak. Arada 99 awolanyňky näçe aldyň sen? Näde uran aldymy? 2,5 milyon şuňalyk bir zat çykýan, o plasmas zadyň ýüze ventilatorun üfleýän ýerine. 2 sanagyny. Hersini 2,5 milyon aldymy ýa ikisini 2,5 milyon toşna ýazmaşan ok ýöne allar. Diýjekdim gymmat da häzir 1000 kardanlar o. Barsaň bada awatsa da häzir olonky luboynky elleseň guraýandyr. Şoňalyk indi häzir maşynlar sürüp görkedeýin. Sürüňde näkilik aşşeny. Sizem görüň. Başga nämesini aýdyp bersem kam size. Bollu prinsipi esas zatlar şu bumperin bahasy, bumperin bahasy ikisi birdir, oglanlar. İkisiniň bumperiniň bahasy. Aňarkiň bumperini men Taýwany Holgunjok Madinden alym. $27 alym. Hawa. Bu da $27.
Xitay onu yönü bärde alym, muny Dubayda alym. Ana şo tapawut bardyr, onun $10 üstüne goşaýyn. Täze bolýarlar. Bu ýöne. Ne şu ýerde men häzir Ançaradarda açýym bar. Şoň emblemasyny Xitay goýupdyrlar. Ne şoň emblemasyny hem orda alyp goýmaly bakadyna bilemok. Şol ýanya şonu bir boşaşsam. Bilmem, bunun elektronlu rучник gelýär, elekde elle ýa-da aýakda elle dut gelýär. Häzir bara içiniň şo funksiýonçyklary onky gowmyň gow diýjek gel. Näme üçin? Sebäbi şo taktada maşinlar o, köne maşin onu göwnüne degdiğimiz bolýar. Näşe ýalak? Ýöreýiş zat elbetde olanlar. Häzir men bu maşin ujublady eden ok, näme üçin sebäbi men K5 sürdüm ben bundan. Ay 3 gün sürdüm-de, 3-4 gün. Inanaýyn o, bu maşin oň ýanyna wapşe hissat bolmasa, o da 19-luk disk, ol has ýumşak mundan, has ýol tutujulugy gowy. Ondan şu izolasiýasy, bir kil has gowy. Ýöreýiş hem wapşe samolyot, 2,5 prostoy motor, o da 2,5 turbo motorla K5. Şoňal. Dut bilen deňestireňde, imin 2-4 bilen deňestireňde o bu gowja ýöreýär ulanlar. Meselem dut kem bilen hem ýöne muň ýol tutujulugy has gowy. Häzir siz aýdarsyňyz, agam sen 3-lük dut tutup gör, fuuluny eýle bel. Oň bilen hem deňestirdim, dosa ulanlar 3-lük fuulu wa $14,000 beren okşu wat şonu. $14,000 gödüňiz elem. Oň bilen hem deňestirdim, şoň üçin onam gödüňe tutup otdym. Men şu wat imin öz dutum bilen deňestirýän muny. Ýöne şonam gödüňe tutýandyr. Na şeyler, şu izolasiýa, primärny mınky has gowy, ondan 3-lük dutudan hem gowy. Häzir elbetde onu alyp şu izolasiýa etdim. O gowlar biräder şu wat radno şu izolasiýasyna diýendir. Muň häzir daşyndan bir çaşy has gowy alak bolupdyr. Ýöne dut kemriň me bedelen bolsa, o da odan. Ýöne awry şu wat dut kemriň has ýokar mundan. Bu maşin şu wat känelli, täze kemri, ýaman kän. Gatken şu inseren olsa, mirik barsan täze kemridir, mirik barsan gatken, невозможно kän. Şonu bıraçyk men ýüregime düşdi. Dogry baýdaýyn. Şu maşyny şu sürüp berler. Pakka Lexus elänçe bir zatlar güýmenöňdi. Häzir dut kemrim taýyn bollugy nesip bolsa, muny ýa-da dut kemrini satmaly bolýar. Istemesem sebäbi Lexus'a pul ýok. Skare somun satarmy kam diýen sebäbi Lexus else däzir diňe şäher içinde, o şäher içi mara şoňa awtobanyna gidip bolýar. Onuň ýankal balygy da itiň ölen ýerlerine gidýän men o taýlar bu maşinler bilemok. Gitse giderim bu maşinam. Ýöre mene dözem ok şunu dogry maýdan dutu jene urdan çäg atal bastı ba 2-4 doza da ýöreýär o. Mesele ýok, çydady. Men häzir bir da bolar etdim. Ýok. Arkaň basyp barat, batmadam. Ana şo zatlar gowy. Dutu muňa garaňda häzir universal dip bolýar. Onuň detallardan zadyna aýtdym men size. Başga näme tapawutyny aýdyp berýän olanlar. Salonna mına da takırdı yok, prinsip onu da takırdı yok. Ýöne muň basýan o ruljaş, gataya, ana şo zatlar bar da plusçuklary bilýäm. Şo taktäde zatlar. Egerde häzir $10,000, 12 ýan aýtdym, dostum 14,000 satan ok diýip. Üstüne ýene bir $3,000 goşsam, bu da düşýär. Kopartdan sargajak bolsaň üstüne 2,000, 2,5 goşsaň da ýetip ýatyr. Mene ýyl täze zat aljak, dogry maýdaýyn. Onu nestem de $10,000'dan geçsem, ýyl täze zat aljak. Aýdaýyn. Has gowy. Bilemok. Galanam her kimiň öz pikiri, isteseňiz dut alyň, isteseňiz muny alyň. İkisem gowy maşin, men ikisine de erbet diýip biljekkä. Öňe öz optum paýlaşaýyn siz bilen. Ersiň öz ýerjaşy we ana şu wagt optum aýtjan ikisinem sırf. İkisem men öz zadym. Ana palasada açyklat. Ana o daçyklar, zatlar, funksiýonçyklar barmy? Gowy ana şu priýatny şu funksiýonlar da. Hatta prinsipi ma şu funksiýa ýok manam däl. Palasadan geçýän şonda jyngyldaýar. Şeylerek. Adamam size dutyn sürüp görkezýän. Bu bir kile has bu maşinni has özüň uberini tutjanda ana şonsu wa näet düşünürsen başga. Näme dutudy? Bu kimçiska bermeli munna. Abyşly moka bersem bolýar, o näe çarpan. Men dutymam gowy ne? Gatty bir motoryň sesi, o ýaly estil. Ben baran o biraz estil ya. Ine şuň ruly mysal üçin.
Rule goýun eýledir, beýledir diýäýmen oglanlar sebäbi probegi 160 000 maşynyň da şo 180 000 alamda 160 000 da bir zat çykdy aýlandyr da kristalini bir zat diýdiler karoçy hemme zat morda goýanlar hadawa ýugry ähli gapdarlaýyn bir şu maşynyň video ýok daşynyň kraskasynyň ana dady galan meselesi ýokdur razvala malynan rulam şu galartyrlar dawnodan asıramakçy şurýaňy aýr ba matmadyktır bu maşynada degim ýagdaýam ba muňa öňkü kapoda öňkü bir krel çalsalan öýdän şoň ýa-da öz krelle şpaklovkalanan şoň ýatyrat bampira öňkü der bampirlen şo krel çalsalan öýdän ýalňyşmasam şeýler ana degimi bir straşyn degimi ýok ina bu da şoň ýalyp ýöreýişi da gowy şu maşynyň bir minusy razgon pes 2-4-üň de 5 skor 2-4 Mung motor da gowy Hudaýa şükür karopka hemme da gowy onuň 40-dan soň 50-den soň basýan bolýar üçlük galýar ýa-da hiç bildiren ok bir minus ýöne poln salon olup barýan ana şonu bildir ýa Afgana çykanda haýarlap ondan soň Afgana çyksan ana dut kamerada gowy maşyn nesip bolsa muňa çykkan çoýas poln ähli gapdarlaýyn goşmaçadan dolar ýa hemme da bolar Maji gardak çekkese ve öz pul çaşy ba 2005'te gelýändir öz pul çaşy. Şo yeterlik maňa. Ana şoň ýalmy hada boýda gowy mesele ýok. Hudaýa şükür ara alan amortisatorlaryň hemmesi bu çykdy gül ýal çykdy. Arada çalışdyma hemme adam bilýäňiz. Bir ýank maşynyň şu wagt şu izolýasiýa ýani bu bir kilik bilýän ýoluň Niron üstüne düşsen ya, yankı lijaştan zaten geçendi. On gatylygy bildir ya da omundan. Ýöne üniversitet diska bärdina ýöreter şu ýerde. Ana. Diskan kiçik bolup pakryşkan da ýok bolsa, maşyn has ýumşak bolýan. Räde muňa da 19 gasy garap muňa ne? 18 klasy gaýyn 17-18 daksan bu da oturar ýaly bolan o bu da gataýa. Şonsa ýönedir o maşyna kiçi diska daksan heme gelişmeýe hemem ýol tutuculugy da peseler o. Bu duty maňa näçe düşdi? 650 alym däp şunu men 650 alym. 670 da sataýyn ýoturdum akoýna pulan. Soňam ýer satdym da ay muny wapşa satasym gelmedi soňa. Realny bu daşyny äder gowet taýynajak diýdim de. Şoň bilen hem galy da o. Mercedes eýlek maşynlar. Jena ýöre şo. Ýaman plaw ýöre karopkasyň çalşygy. Indi şu ýerde ikisiniň bir minusy bar. Karopka gowy ýadmışdy. Ulanlar şu maşynyň karopkasyny ýağyn çalşdyrmak üçin 200 manat berýän da 100 manat 200 manat azak pak berýän. Karopkaň ýağı alan ýağına bagly. O primерно $100 o ýağ bakasam Toyota'nın öz ýağı öýle adamyň karopkasyna o maşyna dedi şoň ýaly. Onuň ýöne o maşynyň 20 Camry'ň karopkasynyň ýağyn çalşdyrjak bolsaň azap haky 5 milyon ýani täze pulan 1000 manat. Näme üçin? O maşynyň karopkasynyň ýağyn çalşdyrmak üçin polny söküp balkanda alyp karopkany el almaly. Näme üçin? Kartır atjaň, içinde filtr bar. Ya ýöne çalsaň peýdasy ýok, filtr şo setkan çalşmasan. Düşünüňiz? Onuň bu maşyna bolsa göni barp bolýar. O maşyna barp bolan, şonany minusy şo. Ulu minus ana şo bolýandyr. 1000 manat artykmaz çykýasy. Karopkan ýağyn çalşdyranga. O da bir näçe karopkaçylyk has gowulýa 100 000 dönüm näme çalşylýar da. Men bilem göni alym çalşdym onu, munam çalşdym arkaýyny özüm süreýin bir arkaýyny bolýan da ýa-da prinsip çalşmasaň ham bolýar. Ýöne bir çalsaň arkaýyny bolýan da. No çalşmasaň ham bolýar, belli bir probek geçen olsa çalsaň o bolsa karopka durýar, almaly bolýar. Oňa karopka zardan da gowdady. Ben şu ýalňyş etdim da ulanlar. Ona hakyky zat, gakas görkezýän şu ýerde. Gelip lüboy bir yer durýarsa biz pravilo boýunça neytralka geçirýän, neytralka geçirdiňmi? Rushnoy çekdiň. Bolup bar agram şu wagt rushnoy zada kalotkalaňdy. Yani rushnoy zat düşdi. Boluny tormodan goýberýän da ýa maşyn gymlanok däm bolu. Tormodasy neytralka atalýar. Gülýärlik.
Karopkan has uzak wagtda gitmegine getirýär şuda. Açar. Men aýtdym, indi sizin gedeňiz. Aýdyň dut kemrim ýa 20 kemrim. Öňe zapçasy gymmat diýdik. Indi şu taksistlerim geçip otur Aşgabatda 20 kemrde gatnaýarlar. Gördüňiz şonu 3-4 sanak barlar. Bizde wa aňardan mardan gatnaýanlar wa. Sebäbi ekonomi üçin. Hemen 2,5 motor da o ýagam azyrak gitýärdi. Galan da atlarynyň bahasyny uje bilýäňiz. Primärne şeýlere kullanýar. Dut kemri gaty gowy maşin, legendarny maşin mesele bular tak legenda bolup bilen. Olany hakiki realne legendarny maşin o maşin bilen bedelenjesini alyp Lüboy ýerk barsaň özüne üns çekke hemme hem gowar. Lüboy oglan prinsipi Dut Kemriň gowar. Dut Kemriň gowarmayan adam ýokmu kadýan mene? Kusu ba adam Dut Kemriň gowar. Gowy maşin mesele ýok. Ýöne aýdara Maltumulyn goşkusyna wamyş ol. Toşna ýardyma düşenok. Näme bolsaňam geçip gitýäň-de, bileňizmi? Häzir men diýen adamlar wagty geçip gitýär-de. Edil şoňalyk asobinna maşinynky demirdär bol. Oňam wagty geçip barýar ýoşadan. Ýoşadan könül gidip barýar zapçaslar häzir şu at şobaha ýene bir wagt geçse wapşa gymmatlar sebäp. Aňardan gelýär bize zapçaslar. Aňardan uje 3 ýyly durýa zapças çykman urasa ya diňe Hytaý zapçaslar olar maksimum Hytaý zapças goýsaňam oňam kaçysa spes ondan uje ondan ýyl täze ýoşadan ýyl täze geçen biz has gowalarym kadýan. Galanam özüňiz görüň oglanlar. Men kädiňe aýtmak men ýöne bir maslahat berip bilen her kimiň öz kellesi öz egine, her kim öz eden zadyny öz jogap berýär, hak bir riskin zadyny özüne alýar. Şondan galan özür şeňýär. Men ýöne maslahat berýän. Galan özüňiz näme etseňiz, isteseňiz dut tuturyň, isteseňiz 20 kemri, 2 sam gowy mesele ýok. Haýsy maşyn alaýyn diýip sorasaňyz, mydama maslahat berýän, maksimal ýyl täze zat alyň diýerler. Mydama şoňalyk. Galanam özüňiz görüň. Şoňaly video boldy. Hemmeňizde peýdaly bolanlardy kadyp pikir edýän. Innik videolarda haýsy maşynlary deňeşdirelim, haýsy maşynlar bardy aýdyp bereýin, haýsy maşynyň zapçasy bardy aýdyp bereýin. Size gyzykly bolsa men ýene kontent edýän. Indi öňümizde bir şey ütköş kontenta hiç kim etmedik zady. O netçe kolyan şu at gürleşip otur. O da maşina değişli. Nesip bolsa çıkan ýagdaýyny aýdyp berer men size. Kim nähil maşina alasy alyp ber. Her biriňize öz isleýän maşina almak nesip etsin. Iňe sağ adam janyňy sag bolsun. Indi realny kraska aýdyp barýan maşina. Daway.